السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا وشفيعنا سندنا سيدنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بي الله تبارك وتعالى هما نذين طاعات إبادة لنذي صالح أمل لنذي خدايتين وترشق لنذي ومحبت لنذي تمام دعاء خير لنذي لطف وكرم بلا قبول دبتا هما نذا إيلون إتشارين دوس يارنغ قوم خيشنغ إناتانغ أغلغيدنغ دنيا وآخرت سعادة قننمك يدعى أقلق بفن إن شاء الله. خداي تعالى يوردمذي parahat edip vatanımız emniyet bulup ulamalarımız ve milletimizin ağdı birliğine dinimiz dünyamız avatlıktan içerdaşarlarımız bilen ulfet ve muhabbetten ayırmasın inşallah. Geçen haftede büyük Allah Teala'nın koklamığı bile gözümüzün nuri, başımızın tacı Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Avrupa'nın padişahı olan Herakla nama yazıp da Herakl padişahını İslam dinine çağırıp da ve bulun vakıanı Sahihul Bukhari'nin hadisi bilen hizmetine de yetiriptik 6. hadisi bile. Ama bir gecede Allah Teala'nın koklamığı bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 60. yaşında Medine-i Münevvere kamil İslam yürüyüp de Medine-i Münevvere ve devri pek arası bolansan takriben Asiya'nın padişahı olan Husru Pervize nama yazdığı ve bolcuk vakıalar aydılacak görünümlerde dünya boyunca muteber tarih kitaplar El-Kamil fit Tarih İbn Athir yanak, Tarih-i Tabari yanak, Tarih-i İbn Khaldun yanak ve Sire-i Nebevi Resulullah'ın yaşayışını aydiyen dünya boyunca muteber kitaplardan hizmetine de getirilecek inşallah. الإمبراطور الفارسية تعرف بالدولة الفارسية وهي أعظم من الإمبراطور الرومانية وقد كثرت فيها الديانات المنحرفة كالزرادشتية والمانية والمزدكية. إراق، إيران، باكستان، تاجيكستان، أوزبكستان، أفغانستان شلون همتي خسرو پرویزن ملكنن اتغنمش. تقريبا Ustadımız Cebbar Ahun takdirin aydışına göre takriben Asiya'nın padişahı olan Husru Perviz'in devresindeki olan vakıalar. Hiraklın da mülkünden kærrak olan Rum'un memleketinden kærrak ve uluqorrak ve kabirak olan İmparatoriye Fars. Mezdeki, Mani, Zerdüşti yanak bir munherif dinler aralarında kan bolup munherif aqidalar
harap aqidalar insanların arasında küfürün zamanımış. وَكَانَ مُلُوكُهُمْ يَضَعُونَ أَنفُسَهُمْ فَوْقَ بَنِي آدَمَ فَإِنَّهُمْ يَعْتَبِرُونَ أَنفُسَهُمْ مِنْ نَسْلِ الْآلِهَةِ. Ohum şol Sasani padişalar Enuşirvan ve şoň ata-babasy we oğlan uşagyndan olar özlerini biz nesli Hudayi diýenmişdikler. Özlerini Hudayi ýaly edip özüniň etegindäki adamlara bizim gulumuz we şolara da padişa aýtdy diýjek bolsa Hudaýymyz aýtdy diýdirýänmişdikler. We özlerini biz bir Hudayi nesilden baýat fakat biz padişa bolmalyp de hulata şu ýagdaýlaryň eteginde ýaşalýan. Dünya boyunca cehalat, hatta Yahudiyet, Mesihiyet diller ve beyleki aqidalar, inhiraflar, hurafatlar beter köfelip millet bir cehalatın aňyrda bir cehalatta ýaşalýan zamanymyş. Ve mecusa min halfi Yezdijerd el-ma'ruf ahlifu biş-şems allati hiya el-ilahul akbar. Hatta Sasani padişalygyň iň ahyrkysy bolan Yezdijerdin ma'ruf kepleriniň biri gün menen and içýän güniki iň uly Hudaýdyr diýip ma'ruf taryhda aýdan kefişi. Hulasa insan özüniň halayan pikri, halayan aqidasy, şmahal pikretden görüň, şähriň guşelerini ya bir neçe owalarda din bernamasy zäif ýerlerde nagat helileň arasynda her jirek pikirler we bernamalar ba, ayatda we toýlarda her jere munherif aqidalar ýürüýjek bolipdi. Her jere meselelerde ulamalar we ulamaların wagzlary, nesihatleri, alym az ýerleri şmahal pikretden görüň şeýle azan kamatlar çekilýän zamanynda da emma olaň zamanynda näjire bolmaly? Her kim üýşüp öz pikirini hulasa şu zamanyny gysgaçygydan oham öz gurrunymyzda ýereli. İnsan yadından çıkarıptır din Allah Taala tarapdanlygyny. Din şeriat Hudaýyň bir aýdany, awi delil bilen baýat sabit bolmalygy insan beşeriyet yadından çıkaran zamanymyş. Şu zamanna Peygamberimiziň peygamberlik berilen zamanna Asiýaň padişasy bolan Husru Perwiz beter maly mülkü kän bolup ata-babasyndan Enuşirwan ýaly adamlardanna mülkü beter kän bolup 3000 denanasy 3000 heleyi bilen we kän güne bir fil minip güne bir at minip aňyrda bir maly mülkü köfeli berenne ata-babasyndan mülkü kän bolanna tekebburlygy artyp da özüniň adamdygyny ýadyndan çıkaran bir habisun nefs bolan bir helakete ýetjek bir betbahtyň biri bolupdyr da. Allazi jama'a malahu wa 'addada yahsabu anna malahu akhlada. Qur'an-ı Kerimde daýdýandyr. Hatta bir gün Husru Perwiz Kasra Berwiz kitaplarda gelýär arab diline sanaň men hemme mülklerimi diýip gyzyllaryny, altynlary, kümüşleri, kilowa ve sahne geçiren vaxtlarda bağmıştıkta. Bir her hal tarih İbn Khaldun'na aydiye وَلَمَّا طَالَ مُلْكُ پَرْوِيز بَطِرَ وَأَشَرَ وَخَسِرَ النَّاسُ فِي أَمْوَالِهِمْ وَوَلَّى عَلَيْهِمُ الظَّلَمَ وَضَيَّقَ عَلَيْهِمُ الْمَعَاشَ وَبَغَّضَ عَلَيْهِمْ مُلْكَهُ. Mülkü kän bolup, mesliği götürüp bilmäni gaty mutekebbir bolup, özüniň insanlygyny ýadyndan çykaryp Türkmenni gawaý diýendir ha. Türkmeniň meseli özün tanıyan welidir diye Türkmen. Ata-babalarymyzyň aýdýan kepşi özün tanan welidir diye. Adam özüniň nähilligini bilip, özün tanıyan adam men arafa nefsehu arafa rabbahu. Özün tanıyan adam Hudaýyny tanıýar. Hudaýyny tanıyanla özünü tanıýar. Emma bir insan özünü ýitiripdir, özünü ýadyndan çykarypdyr, özüniň zäifçe insanlygyny ýadyndan çykarypdyr. Oham aşja'un nas bolan Muhammed Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ulamalar peygamberimiziň atlaryny ýygnapdyrlar, adynyň miri al-aşja' peygamberimiziň iň insanlaň şojaha diýdigi, iň insanlaň batyry diýdigi. Aşja'un nas bolan insanlaň batyry bolan rahmetul lil alamin bolan Muhammed Rasulullah
sallallahu aleyhi ve sellem bir qysgaja 3-4 setiriň içinde nama ýazyp, namakda muhur basyp, Hazreti Abdullah ibn Hudafe diýen sahabasyndan dağları derileri geçirip de Bahreyn'näki Husru Perviz'in namaýandasyna namany eltmeli bolýar. Oham Bahreyn'näki de sen özüň akidaga özüň täbil ber diýipdi Husru Perviz'e gaşyn Hazreti Abdullah ibn Hudafe radiyallahu anh uğramakçı bolýar. Hazreti Abdullah ibn Hudafe aýdýar: فأتيت إلى بابه وطلبت الإذن عليه حتى وصلت إليه. İlimde muhim nama vadip de gelýän yerimi aýdyp ejaza alıp hatta Husru Perviz'in yanına bardım diye. فدفعت إليه كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فدعا من يقرأه. Yaham dünýäni sorap duran Husru Perviz'e Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namasyny berdim. O da namany ally we okuýan nebisendesine, ýazyjysyna we okuyup berýäni çağırdy. Meni maňa okuydy berdi. Faqara Bismillahirrahmanirrahim min Muhammed Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ila Kasra azimi Faris. Selamun ala men ittaba'al huda وآمن بالله تعالى ورسوله أما بعد فإني رسول الله إلى الناس كافة لأنذر من كان حيا أسلم تسلم فإن أبيت فعليك إثم المجوس. Beyik Rahman Rahim olan Allah Ta'ala'nın adı bile Muhammed Resulullah'dan Fars'ın ulukany bolan Husru gaşyn iýerilen nama. Selamun ala men ittaba'al huda. Her kim ak ýolda bolsa, şoňa men tarapdan salam diýip aýtdypdyr. Geçen hepde tefsilaty geçdi. Her kim Allah'a we Rasulyna iman getirse, şoňa men tarapdan salam bolsun diýip. Amma ba'd, ey Husru, meni Allah Taala iýerdi. Adamlara gaşyn hemmesine li unzira men kana hayyan, her kimin ýüregi diri bolsa kafirlikdan gorkudyp bir barşyň uğurdädir diýmek üçin. Aslim taslam, ey Husru musulman bol, dünýä ahiretin abad bolar. Fa in abayta fa aleyka ismul majusi. Emma kafir bolup geçseň, musulman bolmasaň bitin mecusilen günah sesen boynuna bolar hadipdir. Halkın boynuna ayrılmaya. Emma sen günahın ikisi bolar. Öz günahın halkıda musulmançılıktan saklamak günahı, dini ayramasızlığına sebep günahı. Fa in abayta fa aleyka ismul mecusi. Emma eger musulman bolmasaň bitin mecusilen günah sen boynuna yükün ağır bolup dünýeden geçersiň diýipdir. Husru nämet qam. فصاح ومزق الكتاب فأغضبه حين بدأ صلى الله عليه وسلم بنفسه وقال يكتب إلي هذا وهو عبدي. Husru oturan yerinden gıygırıptır. Qahar gelip getir berek şu namany diýip. Näme diýip men adymy önçek ýazman öz adyny ýazýar diýipdir. Nähilli jur'at ediýär. Şu kepleri maňa aýdýa, özü men kulum, men bendem bolupdy maňa şu kepleri aýdýa. Naman alaqana na'udzu billah diýipdir ýertipdir. Wa amara bi ihraj hamil zalika al-kitab fa ukhrij. Hazreti Abdullah ibn Hudafa'na çıkarın ştadan diýipdir. Ilıktan göberin diýipdir. Oham Hazreti Abdullah ibn Hudafa radiyallahu anh Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek huzuruna gelip bolan wakany aýdypdyr. Peygamberimiz beddua etipdir. Mazzaqallahu mulkahu. Hudaý şoň mülkün dargasyn diýipdir. Mazzaqallahu mulkahu. Hudaý şoň padşahlygyny dargasyn diýipdir. Şol mübarek namany ýyrtan bolsa, Hudaý şoň mülkün ýyrtsyn dargasyn diýipdir.
mağrur olup 4 günniň diýirligine, evet galma kıyamatyň horlugyna, inanmagyn bu dünýäniň barlygyna bara ýok bolarsan ýetersen ýa mahjum bolýan. Bir ştada bir miktar ders aýdyly, ondan melek ders ýok, siratyň ýygyny alyp gideriz. Ey mümin musulman dogallar. Dagyk gurrüňi eşitdik. Näme üstüne şeýle ulukon bi edepçilige, bi hormatçylyga kişiçik adam barmaly. Delili nämedi? Delili tekebburluk. Delili bija güp bermek. Delili tekebburluk diýip näme diýilýär? Tekebburluk diýdigi puç hyýal bilen ýaşamak. Özüň howalanyp ýaşamak. Men maňa şey diýdi, näme? Özüň çişmekde, puç hyýalla. Özü ulu boljak bolmak. Hemmeňiz bilýänsiňiz, bir adam mutekebbir bolsa, hemme kişi şonu ýokuş berýändir. Hala şol adam ilmli bolup mutekebbir bolup, hala ilmsiz bolup. Hala maly bolup, hala malsyz bolup. Hala mensebi bolup, hala mensepsiz bolup. Hala dereceli bolup, hala derecesiz bolup. Her kim mutekebbir bolsa, hut adamla şonu ýokuş berýändir ha. Näme diýip Allah şeýtdiýär. Zor her kim ululjak bolsa, men Hudaý şonu kiçelderin diýipdir Allah Taala. Eleý bolsun, erkek bolsun, her kim bolsun. Öýlenen bolsun, öýlenmedik bolsun. Mahalsyz, gelişikli. Hiç bir insan ýokdur mutekebbir bolup zindigisinde gönünen bolsun. İlgünün için gözlek görün, Hazreti Adamdan beri, tarihten beri, öz jamaýan gözlek görün. Ulamaly bir kep aýdypdyr, ay şonu aýdyp goýamaly da. Ay şonu aýdyp goýamaly da. Hudaý için özümüz düşüneýliň we Hudaý için içeriğimizi düşündireýliň. Ey janagul, janyňyzym, gelinim, doganjygym, şiziri gurrun badır ha, biz terbiyetimizin içine salmalı ha deyip hükmen aytmalı olacak. Ey tekebbürlük insanı yerek getirir hati. Tamam peygamberliğin tacı olan Muhammed peygamberin namasını aydıp durun kefu edip ahmak adamın. Näme adam mönçak gelmani? Onun içindeki gurrun bilen işi yok. Onun içindeki mana bilen işi yok. Näme şu men adam mönçak gelmanlar deyip yırtmana durupdur. Nagat insanı velile diye tekebbürlük. Nagat horlaya adamı. Nagat Muhammed peygamberi ki dünýede ma'ruf hoş ahlaklyk bilen näme agdyndan çykypdy peygamberimizin? Mazzakallahu mulkahu. Hudaý şoň mülküni dargatsyn diýipdi. Ulamaly bir kep aýdypdyr. Hudaý üçin kulagymyz gerip, gözümüz açyp kulak asaýlyň. Men kanat lahu ma'siyatun fi şahwatin fanarju lahu at-tawbah fa inna adam asa mushtahiyan faqfira lahu. Bir adam nefsinin uğruna edip, şehvetine allanıp, pula allanıp, iyibiçke allanıp, heleye allanıp, erkeğe allanıp, günah etse, ona umidkendir bir vağdı nasihat gurrun eşitip de ola adam tövbe etsinlikdir. Näme deyip? Hazreti Adam da odal bir imelläda deyip, iştiba edip, derecesi bir etek kaçtı, yöne sonra tövbesi kabul olup, önkü derece bardı ve geçti. Hazreti Adam da odal iştibatı, şehvetin üstüne imellädadyň üstüne deyipdir. Biz bir adam nefsin uğruna heley, erkek, şehvet, pul bir zada allansa, ehtimal var o adama tövbe nasip etsin. Emma iyidi. Ve in kanat ma'siyatuhu fi kibrin fenakhsha ala sahibihi allana. Emma mutekebbir adam, mutekebbir denana, näme men nip kepleyen adama tövbe nasip etmer dip korkulýar dipdir. Arakhor adam, zinakar adam, haramkhor adam tövbe eder dipdir. Mutekebbir adam tövbe etmez hiç wagtda dipdir. Näme dip? Ol deslap Hazreti Adam haram idi imellädi, Hudaýyň barmy diýen zadyna bardy.
tövbe etti, Hudaý günäsini geçti, derejesini ýene döňkä eltdi. Emma şeytan näme? Mutakabbir boldy. Men adama hormat goýaýyn diýdi. Şeytan näme diýdi? Hudaý Taalaň buyrugyny tutmady. Näme diýip? Mutakabbir bolup. Men adama hormat goýaýyn bolmazby diýdi. Şol ugraýşy boldy Hudaýyň rahmatyndan. Häzirde jaý ýok, kıyamata çelidi, ebede çelidi jaý ýok da şoňa. Aham ulamalar aýdypdyr. Magrur bolup mutakabbir adama tövbeden hiýip etmesi gyndyr diýipdir. Emma ýalňyşan adam beýder şeýler öwürler gurrun işler, doselin tutar, boýdoşelin tutar, can non ol adam dogra gelmek ihtimal känlikdir. Oğlun gydymyza zindigide düşündirmeli gurrun gudalyk gelenni ya izdivaçda ne kadar hanıvadyla fakat tekappurluğun üstüne dargamadymy? Bu maňa sesin galdyrdy, gydym saňa sesin galdyrdymy? Bolmaz aýryşmalyň diýmeli. Muhammed Peygamberiň pespäljigini biz bilemeli ayet etmelilermi? Zindigimizde döretmelilermi? Eger Resulullah janyň pespäljiginden nemen agdajak bolsam onu siratdan çykmaly bolýar. Husru Pervizin mutakabbirligi näme ýagdaýy ýetirýärdi? Namany ýyrtyp işte görürsüňiz näme betbahtçylyklary görjegini, Resulullah'ın beddugasy oňa siňelligini işte görürsüňiz. İnsan mutakabbir bolsa, mudam asapdyr. Mutakabbir adamyň edebi ýokdur hiç wagtda. Mutakabbir diýdigi kan adam aýdýa, men näme men takabbur diýel, men öz işim menen diýe. Emma hiç kimden nasihat kabul etýän nädir? Gulundan mark bolýan nädir? Aňyrda mutakabbir adam diýip şoňa aýdylýar. Kan gelilleri va, kan denanlar va. Hudaý üçin nasihat diýip aýdylýan ýerde aptaý. Öýüne kargerden hiç wagt ýygnanmýa. Näme diýip ýygnanmaly men ondan diýe. Meger gaýnatammy diýe. Allah ýygnanny diýe. Yaradan ýygnanny diýe. Rasulullah ýygnanny diýe. Näme amma ýygnantmaň diýe. Tekappurluk dälmiş. Tekappur adama tawaba nasip etýän nädir? Özümüz ulum sürýme elbetde kişejik adam ahim adam. Betir ejili ahim. Kişejik barmagyň uzy ýanyk gursun iştibatynda titrap bati, ölüp bati adam. Ölüp bati barmagyň uzy ýanyk gursun iştibatda. Bir jakka suw ýignäni iştibat bolsa adam ölüp bati. Husru Perviz näme güne düşýärdi? Ya mesela xiyaban ya koçede bir erkek adam geçti. Näme diýip ýygnanmaly? Näme amma men diýe. Oham bu tekappurluk diýsen, men tekappurlugum ýok diýip aýtýa. Wujudy şodur şonda tekappurluk da alypdy. Hudaý üçin nasihat dogry zat däldir. Tekappur adama tawba nasip etmese, Hudaý Taalaň qaharyna düşär amaýryň. Özüme aýdýan Hudaý üçin we siz dogrylyma nasihat diýip aýdýan Hudaý üçin. Gurrun iyidi, Resulullah'ın namasının gurrunun iyidini göreylin. Resulullah aleyhissalatu vesselam aytti, Mezzakallahu mulkahu, Hudaýyň mülkünde dargasyn diýdi. Emma Husru Perviz de bir zat etipdir. Ve kataba Husru ila ba'di umaraihi bil Yemen an takfiyani rajulan kharaja bi ardika yad'uni ila dinih. Yemen, Bahreyn'le şu vakt Husru Perviz'in eteğinlemiş. Bazan niye? İran yurdundan bir adamsını, Fars yurtdan bir adamı şu Yemen'in padişahı etip koyuptur. Husru Perviz. Şol bazana namı yazıptır. Şu mantagadan, Araplardan bir adam meni öz dinine çağırıya. Şona bir iki tane dayav adam iyiver. Şonu kıssap, zorlap, bana kaşın iyiver şonu bärik diptir. Yani Yemen'näki padişahyna nama ýazdy. Barşy Resulullah gaşyn iki nefer iýber, o şonu getirsin, Husru Perviz'in ýanyna men huzuruma getirin şol adamy diýipdir. Faba'asa Bazan bi kitabi Husru ila an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem ma'a qahramanihi Babuye. Ve ba'asa ma'ahu rajulan akhar ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ya'muruhu an yansarifa ma'ahuma ila Husru Perviz. Oham Yemen'in padişahı burada ya o pehlivanı varmıştık yanına. Babuye'de diyeler, Arapla Babuye diye. Şonu yanından yine bir adam koyup, barın şol Muhammed diyeni tafın, aleyhissalatu vesselam.
şon Husroga şin namasyny köködüň, Allah'ın gidin şon diýipdir. Ve awwalu ma qadima at-Taif sa'ala anhu sallallahu aleyhi ve sellem. Ham olar ikisi gaýdypdyrlar, dağ dereleri geçirip Taif diýen şähere gelipdirler. Muhammed diýip peýgamberlik aýdýan şu adam diýipdirler. Aleyhissalatu vesselam. Taif'ta Mekke'nin adamlarından Kureyş'ten bağmıştıklar. Näme berek size Muhammed diýipdirler. Onu Husru Perviz çağırıya şolary akitmäne geldik diýipdir. Onu olar aýdypdyr. O sen aýdýan sorayan adamyň Medine'de, Medine-i Munawwara. O ham Kureyş begenipdir. Qataba lahu Husru ve qad kufitumuhu. Muhammed'in dininiňi diýipdir. Ol Husru Perviz bilen ýakalaşyp diýipdirler. On dargadaran diýipdirler. Mekke'de bir hoşluk bolupdyr. Rahat bolluk dinlik Muhammed'den. Inni ol Husru öňden ular çörňüşdür diýipdirler. فلما قدم المدينة المنورة قال له صلى الله عليه وسلم أهم مدينة منورة قلترله بابوية ويعناك آدم أهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك حضور نقلب أيدبترله إن شاهنشاه ملك الملوك خسرو برويز بعث إلى الملك بعضان يأمره أن يبعث إليك من يأتي بك وقد بعثنا إليك فإن أبيت هلكت وأهلكت قومك وخربت بلادك. Ey Muhammed, bili padşahsı olan Husru Berwiz iyi verdi, bir namani bazanlayan padşaha ve biri de bazani verdi, seni getirmeli deyip. Eger biz bilen gitmesen, özüňde helak bolarsyň, kawmyňda helak bolar, Medinäni düňdürjekden dargatjakdan nebay diýär diýipdir. Adamyň aýdany bolarmy kam? Garry türkmen Hudaýda Badyr Rahim diýär ki, adam maly mülkü bilen hemmelat edip bilermi kam? Adamyň aýdany ýürüýmellenmi kam? Gerşewet zerrat-ı alem hile piç ba qazayı asaman hiç and hiç. Bir cibeytinne Hazreti Mevlana yerine getirvay diye. Gerşewet zerrat-ı alem hile piç. Ahun, işan, savotli, savatsız, bilimli, bilimsiz, doktor, çofan hemmeti üýşsin diýipdir. Hudaý Taalaň hükmüni birime aňyrrak bärrä geçjek bolsun diýipdir. Hemmeti tirak galar, hit bol galar diýipdir. Ba qazaya asaman hiç and hiç. Herçe ayet ze asaman suye zemin ne meferdaret ne çare ne kamin. Hudaýyň hükmü uğrandan soňra adam bir muşa oklanna yerin bir towar yerin dargat ýe goýýar. Hudaý hükmüni berenden soňra 7 gat asmany ýaryp 7 gat ýeri ýaryp baýat aňlyk bäri geçmelen ol. Ol Allah Taalaň hükmü. Ol kişik adam zoň hükmü där ol. Ol 7 gat asman 7 gat ýer aňyr tübärt bilen baýat ýürüp durmaly. Wallahu yahkum la muaqqiba li hukmi. Hudaý aýdýar. Men hükmetýän, men hükmimi bir azajyk wagt aňryk bäri hiç kim başaramaz diýipdir. Öyle Allah Taala näme hükmetýär? We bir kişi adamjyk näme diýjek bolýar? Ey Muhammed, eger gitmeseň dargarsyň, o wagtda dargar, Medine'de dargar diýipdirler. Peygamberimiz aýdypdyr, engar gurrunlaryň kulak asmadyk ýaly. Ve kana qad halaqa lihahuma ve a'faya shawaribahuma. Saqqallar siýrigli, murtlary gaty ulaqan sallantyranmış. Siziň bi insaniyet ýagdaý üýtgedip, ýüzüňizde mesx etipdirsiňiz, ýüzüňizde insaniyet şekillen çykypsyňyz näme beýtdiňiz diýipdir. Faqala amarna bihi rabbuna. Onna bizim Hudaýymyz bize şeýle destur berdi. Hudaýymyz diýen Husru Berwizde. Bizim Hudaýymyz bize aýtdy, saqqalyňy sirip, murtuňyzy ulardyň diýip bize büýürdi. Biz Hudaýyňy ýennet ýasipdir. Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "Walakin amarani Rabbi bi'ifai lihyati ve qass şaribi." Emma Allah Taala büýürýär, murtuňyzy kiçeldiň we saqqalyňyzy ulardyň diýip aýdýar. Men Hudaýym şeýle büýürýär diýipdir. Emma tiziň öz gurrunuzdan çyryym. Bu Medine'de qalyň,
erti gelin göreyil näjire bolýar diýipdir. Meselen, ola akitmäne geldile, gitmelisi galmalsy näme ýagdaý bolýar göreyil diýipdir. Olar Medine-ye Munawwarede bir ýerde galmaly boldylar. Subhanallah ve ata Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-habara minas-semâ بأن الله تعالى قد سلط خسرو ابنه قباد فلما كان الغد دعاهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asmandan vahiy gelipdir. Asmandan vahiy gelipdir. Ey Muhammed, şigice Husru Pervizin Qubat Şirveyh diýen ogly, Şirveyh diýen ogly şu sana nama yazan dädesini Husru Perviz'i öldürdü, şu iki nefer aydaga şey diýdi diýip. Rasulullah'ın dogasy bir kunyň içinde kabul bolýar. Husru Perviz'i ogly öldürdü diýip aydaga diýipdir. Erti bolupdyr. Nama ýok, telefon ýok. Ol iki neferi çağırıpdyr Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Siz aydan kefiňizde dagyk bilýäňizmi diýipdir. Hawa bilýäs diýipdir. Rasulullah can aydypdyr. İzhaba ila sahibukuma ve qula lehu inna rabbi jalla ve ala qad sallata Khusru ibnahu ve qad qatalahu al-laylah ve inna dini ve sultani yablughu ma balaga mulk Kasra. Onna bardan Yemenin padşahyna aýdyň, bazana aýdyň, Hudaý Taala meni Muhammed peýgambera aleyhissalatu vesselama habar berdi. Öten akşam Qubat Şirveyh diýen Husru Perviz'in ogly dädesini Şirveyhi zilil xor edip öldürdü. O şonda aýtsa bazana dini İslam Yemen'e barjakdyr. O Husru Perviz'in oturan taxtynyň içine de bir gün azan we İslam dini girjekdir barda aýdaga şey diýdi. فقدم على بازان وأخبراه فقال بازان ما هذا كلام ملك. Oham ikisi Yemen'e gelip padşahyna bazana aýdypdyrlar ki asliyeti İran'dan. Onu ol şey diýip aýtdy bile diýipdir. Husru öldürildi diýip aýtdy diýipdir. Häzir habar barana hiç ýanga. Bazan aýdypdyr. Bir padşahyň kefi dälipdir. Mene şoňa peýgamberdygyna inanjak bolýan diýipdir. Bir peýgamberin aýdýan keplerini meňde ýaşyň kefi. Gel bireme gözde şeýliň diýipdir. Oňa çeli habar gelipdir. Husru Perviz'in ogly Şirveyh Qubatdan ey bazan amma ba'd inni qad qataltu Kasra Husru Perviz. Ey bazan Yemenin padşahy häzir şu öz bernamaňdadyr, men dädemi öldürdüm diýipdi nama ýertdirdi oňa çeli. فلما بلغ بازان الكتاب أسلم وأسلم الأبناء الذين حوله من فارس ممن كان منهم باليمن. Şo nama gelen moyuna bazan musulman bolupdyr. Oşoň döwreginde Fars ýurtdan, İran ýurdundan her kim döwreginde ba bolsa hemmesi musulman bolupdyrlar. Selman-ı Farsi'den soňra awwelin Fars ýurdundan musulman bolan milletler şo Yemennäki padşah bolup o döwregindäki farslamyşdykda. Hemmesi mümin musulman bolup Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman getirenlerden bolupdyrlar. Emma Sasani padşahyň Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namasyny ýyrtan Husru Perviz'i gör. Adam Allah Taala'ny düşman tutunsa we Allah Taala'nyň dinini düşman tutunsa we Hudaýy insany düşman tutunsa insan zelil horlukdan başga zat görjek diýär ha. İnsan heywan başga heywany görenne der salyp gaçyp heywan ürkün ýerinden ne baýýa türkmen. Hiç şotak barmaya oşondan gorkýada. Bir insanlar der salmanlar. Allah Taala we Allah Taala'nyň iýberen peýgamber bilen düşman bolan adamlar nejene zelil bolupdyr. Bitbaht hor bolup geçipdirler. Nägat mülkü dargapdyr, dargamajak ýaly bolup. Emma azajyk mülküň içinde 20-30 hektaryň içinde bir kidany tükanyň içinde insan özüniň Hudaýyny ýadyndan çykarsa, özüniň insanlygyny ýadyndan çykarsa gaty hor boljakdyr. Husru Perviz'in öz içinden adamlar döräp, ogluny kuşdelep, ahir ogly
Dädesini zınnan etipdir. On hor bolşuny bir otogyň içinde gulplak goýupdyr. Hosro Perviz namany ýyrtany. Ol Rasulullah'ın bedduasy singen adamy. Hudaý şoň mülkün dargasyn diýilen insany. Özüniň ogly zınnan etip goýupdyr. Dädem açlykdan ölsün dip. Az ölsün dip. 4-5 gün geçenden soňra açyk görtdir, görse häzir de diýri. Bir neçe tarih kitapda özi we bir neçe tarih kitaplarda, köplerçe tarihi kitaplarda başga bir nefere destur berdi, şonu öldürdi adamy dip. Oham özüniň dädesini büýürýe öldürdi. Öldürenden soňra Şirwey ogly narahat bolýar. Aldyrap titrap barşyna 17 dogany barmyşdy. Hosro Pervizin 17 erkogly barmyş. 17-sini öldürýär. Mülk diýerler darganyny dargaýan ha. Ýerde mennip bilen Asiýan padşasy bolup bilen insanyň gasyrynyň içinde bolan wakalar ha. Ey insan ders almalysyndan. Oham 2 däne aýallygany Puran we o birde gelip Hosro Pervizin ogluny galmagaly denseň, oglu da narahat bolup täzini kenara zyňyp, afsurde bolup, aldyrap titrap, ağlap, 7-8 ay soňra o da hilak bolup, o da ölüpdir. Oham Rasulullah'ın bedduasy singen yer boldy niptaý. Hudaý taklaryň şol gasyrynyň içi. Sasani padşaly dargamaň uğru boldy. Oham titreşik bolup kimi goýmaly, kimi onu goýmaly. Oham o padşa. 8 ýany ýyl we ýyl, 1 ay ol, 5 ay ol, 6 ay ol, 1 ýyl ol. Hazreti Ömer radiyallahu anhuň hilafat wagtynda ahyrky padşa Yezid jerdiň zamany bolýar. Ve Hazreti Ömer radiyallahu anh Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhuň hilafaty bilen bikulli İslam dini Fars'ın içine gelip, İran ýurdunyň içine gelip musulmançylyk ýürümeli bolýar. Elhamdülillah. Aham şu taýda 2 däne ulaqan waqia bolýar, hyzmatyny da ýetirip, oý gurrun kamil wagtyn tamam edýän. Yalançynyň wafasy ýokdur diýsem, yalan ýok. Ey mahtun gulişan qawaýdyp syňdaşdaýyn. Yalançynyň wafasy ýokdur diýsem, yalan ýok. Akıl edin gardaşlar, könülerden galan ýok. Dünýäge bil baglagan gally ziyan içinde. Dünýä bil baglan ziyan çekdi. Yine bir okuýayn. Yalançynyň wafasy ýokdur diýsem, yalan ýok. Eş dünýäň wafasy ýok diýsem, yalan nähaş kep, dogry kep paşy diýipdir. Akıl edin gardaşlar, könülerden galan ýok. Dünýäge bil baglagan gally ziyan içinde. Yo men gelişigimma, özüm bilýän, yo men pulumma, yo men tahsilatymma, Qur'an, mescid, gally bizatly gaty ziyan çekersiň diýipdir. Hor bolarsyň diýipdir. Titrek galarsyň diýipdir. Titremejek bolsa, şo padşalar titremerdi. Barıp Türkmenistan, Uzbekistan, Tacikistanyň aňyrsyndan bäri Pakistan, Irak, İran menen hemmisiniň padşasy bolup bilen adamlar näme titremege düşüp otýarlar. Indi göreýlik 2 däne wakyany. Şol Fars feth bolanna Qadisiye, Medain, Yeri, Nehawand üsüsünü feth boluverenne musulmanlaryň azançysy şehit bolupdyr. Muezzin azançy şehit bolupdyr. Ohum bir ulaqan şäher feth bolanna okuyayn teberrüken ibaretini. Hadara waqtus salati fatanafasal muslimun ala zalika hatta kadu an yaqtatilu fa aqra baynahum Sa'd ibn Abi Waqqas kaza fi tarih at-Tabari. Görseler adamçı şehit bolupdyr. Her kim men çekjek diýipdir. İftihar da. Awwelin bar Allah Taalaň ady tutulup, Muhammed peýgamberiň ady tutulup adam çekilmeli. Yo men çekjek. Hatta gyzyp başyny kılıçda da çıkartdyrlydy. Men çekjek. Hatta farmandasy bolan, baş bolan Sa'd ibn Abi Waqqas elinden zat gelmändir. Ey musulmanlar, sen falany çek diýmäni dili barmanyrda. Şeýle gork. Her kim özi çekesi gelýänmem. Ama aralarına gorre keşiyet çek diýip, uly milletin arasyny men çekjek diýälen adyny gorrat çekip, biriniň adyna çykyp onşa çekmeli bolupdyr da. Bir musulmanlar kılıçlary we parça dolap barıpdyrlar. Gyny ýokmuşdyk. Arkalaryna kiyse geýigli. Bir hurma ýemişdikle ýa 2 hurma güne. Suwlary geçirenlerine her suwdan ýüzüm wurt geçenlerine keşdileri ýok.
Hasbunallah ve ni'mel vekil, hasbunallah ve ni'mel vekil. Atı bilen atsız vurup anrik geçip bütün yurdu fetheden insanlar ha. Emma arkamız Allah'dır deyip de imanlarına kaim olan insanların ihlas etip veren yerlerini gözde. Emma ol mülkün padşahlığın içine bir öldürüp padşahlığı ev olacak bolup veren adamları gözde. Biz de mümin Müslüman ha. Bizim de kalbimizde iman ha. Bizde de şerafet var. Bizde de keramet var. Bizde Allahu ahad diyes. Bizde eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyen millettirse. Bizde Muhammed peygamberin ümmetidirse. Emma ikinci vakıa وبعث سعد إلى عمر رضي الله عنه بقباء خسرو وسيفه ومنطقته وسواريه وسراويله وقميصه وتاجه وخفيه وظل geçti وورن يعني تبركا يعني أغضائله خسرو pervizin evin maşını, tacını, kızıllın kuşağını, kovşini, harirden olan hem zatlarını, altından kumiş sallağıların zatlarını Medine-i Münevvere'ye Ömer el-Faruk radıyallahu anh halafet vaktinde şuna iyi vertir, nämetsen deyiptir. Aham geliptir Medine-i Münevvere'ye ol namanı yırtıp mana namı yazıya diyen adamın tacı ha. Dünya aylav doluğunu eddi. Yöne bariyasa geçip her gaysının üstünde durup yarım saat fat otur derhal oturmalı ha bu gördüğünlerden. Aham tacı, kuşağı, egin maşı gözlep, Medine-i Münevvere'nin adamlarını gözleptir. Ey Suraka sen gel geyşiler deyiptir. Suraka diyen adam 15 yıl ondan odal, şu vakıyadan 15 yıl odal, Peygamberimiz aydıptır. Ey Suraka bir gün Husro pervizin egin maşını geyersin sen deyip. Mucize olan zat. Geyşiler deyiptir, geyiptir. Hani anlayınmak deyiptir, bakıptır. Bärinmak bakıptır. Bah bah Arabiyyun aleyhi Quba Husru perviz. Dünyanı görün deyiptir Hazreti Ömer. Dünyanı sorattıran Husru pervizin egin maşını koyun bakıp birin, sığır bakıp birin bir çarva Müslümanıya yuvatiye deyiptir. Aham aydıptır. Allahümme inneke mena'te hâdâ rasûleke ve nebiyyeke. Teberruken okuyacaka. Ve kâne ahabbe ileyke minni ve ekremu aleyke. ومنعته أبا بكر وكان أحب إليك مني وأكرم عليك مني وأعطيتنيه فأعوذ بك أن تكون أعطيتني لتمكر به وبكى أم هدرت أمر أغلى معنا درتر تتراب من مرقي غربتر أي بار هدايا شتات شليغن مشلر منن قوتي منن هرمتلتي منن ثيلغلدي رحمة للعالمين محمد بيغمبرن زمانında نثيب بولمت شتات كلمانه deyiptir. Ey bar hudaya, menden qovdi, menden siylığlıdı, Ebu Bekir Sıddık'ın zamanına nesip olmadı deyiptir. Ey bar hudaya, men zamanında nesip oldu, hudaya şu dünya ağlanamayın men deyip ağlamanı duruptur. Kan qızıl gelli, kan taç gelli, kan mal gelli deyip ağlanamayın deyip hokurdap ağlamanı duruptur. Hatta rahimehu men kana indehu. Ey Ömer koysana, koy deyip sahabaların yalvarmanı durupturlar. Şolun zamanına şu oluqan zat nesip olmadı, menden qava adamladılar deyiptir. Men zamanında nesip oldu, men ağlanamayın şu dünya deyiptir. Aham sahabaların tacir kim? Pulu kan, mal kan, cennet bilen buuşlanan sahaba kim? Abdurrahman ibn Avf. Ona aydıptır. Ey Abdurrahman deyiptir. Aqsamtu aleyke lima bi'tehu. Thumma qasamtehu qabla an tumsiye. Boynuna ehde diyen deyiptir. Boynuna daqiyan deyiptir. Şular satarsın, gün yaşayansaydı birin oyman savarsın, paylamalı adamlar da paylarsın. Gün yaşanışlan biri olmasın işte deyiptir. Men boyundan ayrılsın deyiptir. Ağlanamayın deyiptir. Tekrar edeyim. Ey Abdurrahman ibn Avf. Şular satarsın deyiptir. Gün yaşayansaydı paylamalarına payla, garip, kasar, kime paylanmalı olsa payla. Gün yaşandan sonra şıratlardan bolmasın deyiptir. Ağlanamayın şuları gözüm tıkıp deyiptir. Allah Teala iman avruydan ayırmasın. Allah Teala özünün rahmet nazarından ayırmasın. Allah Teala özünün ve dostlarının muhabbetinden ayırmasın. Bir alham 3 kul huvallah Sure-i Felaq ve Nas qoşup okuyayım.
ötellen ruhuna bahşedip ilgun vatanımıza da agzy birlik bilen, emniyet bilen, ittihat bilen, bereket bilen, mescid medreselerimiz, hücrelerimiz yürüyüp durmak bilen, ihlas bilen dua edip amin diýelim, kabullar inşallah. Okuyuverin alhamdülillah.